Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman dogonlar, bugünkü dersimizde köp kişinin halamayan ve korkyan zady barada gurrun eders. Hatta käbir kişiler bu barada gurrun etmekten korkýarlar. Ýanyna bu mesele açylsa ýatlamaly şonu diýerler. Emma biz bu barada gurrun etsegem, gurrun etmesegem bu ýagdaý her birimiziň başymyza gelip duran zat ol hem musulman dogunlar ölümdür. Köpüýümiz ölümden gorkýas. Şeýle bir gorkýas, ölümi ýatlama uslamyz ok. Emma Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize bu barada näme diýär? Tirmizi'de Ibn Majah'da gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Eksiru zikra hazimil lezzat." Lezzetleri kesýän zady, ýagny ölümi köp ýatlaň diýär. Bunlar musulman dogunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diňe bir ölüm ýatlaň diýen ok. Eksiru zikra köp ýatlaň diýip aýdýar. Ýöne ýatlamagam däl, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize köp ýatlap durmaklygy nasihat berýär. Ibn Majah'da gelen hadisinde sahabalar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden soraýarlar: "Fa eyyul mu'minina akyas?" Müminlerin, iman edenlerin, musulmanların en akıllısy haýsydyr, kimdir diýip soraýarlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olara jogap berip şeýle diýär: "Ekseruhum lil mauti zikran ve ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan ulaikel akyas." Ölümü köp ýatlayan we ölümden soňrasy üçin taýinlenýän kişiler en akyllylardyr diýip aýdýar. Ýene de üns berseňiz, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölümü ýatlayan diýen ok, "Ekseruhum lil mauti zikran." Ölümü has köp ýatlayanlary diýip aýdýar. Ölümü has köp ýatlayanlary we ondan soňrasy üçin, ýani ahiret üçin taýinlenýänleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminleriň, iman edenleriň, musulmanlaryň en akyllysı diýip aýdýar. Sahih Muslim hadis kitabynda gelen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem "Fazurul kubur fe innaha tuzakkirul maut." Kabrlara gidin, kabrlara gidip durun, kabrları ziyaret edin, çünkü ol size ölümü ýatladar diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kabr ziyareti baradaky dersimizde hem giňişleýin üstüne durup geçdik musulman dogunlar. İslamda kabr ziyaretine gitmekden iki maksat var. Şonun biri, biz ölüler üçin Allah Teala'dan dilek edip bağışlanma dileýäris. Kabra gitmeklikden birinci maksat şol. Kabr ziyaretine barýan şol ýerde ölüp ýatan garnaşyň bolsun, bolmasyn. Ähli musulmanlar üçin näme dilek edýäs? Ey Allah, ya Rabbi, şu bendelerin günahları bolsa bağışla-wari, rahmet ede-wari, mağfiret ede-wari, jaýlar cennet bola-bersin diýip näme Allah Teala'dan biz diýriler, ölüler üçin dilek edýäs. Kabr ziyaretine gitmekden birinci maksat şol. İkinji maksat musulman doganlar kabr ziyaretinden ahireti ölümü ýatlamak. Kabr ziyaretine barýan, ne şu gömülge ýatan kişi, edilmeniň ýalak, seniň ýalak insan, düýnüň onu gezip gören, öz ýanyndan şu nederin, öýalaryň, ulagalaryň, okuwa karyn diýip öz ýanyndan şeýdip köp zatlary arzu edip hyýalyna gezip gören kişiler ajaly geldi, dünýäsyny täzeledi, hem getirip gömdüler. Tirki bir gün bizem şolardan biri bolmaly. Bizem getirip şol ýerik gömmeli. Bizem şol ýerik gömülmeli. Ahiret ba, kabra ba, sonra jogap ba, cennet ba, cehennem ba diýip ahireti ýatlamaly, ölümü ýatlamaly. Ine kabr ziyaretine barmaklykdan musulman doganlar şu iki maksat ba. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şonu ýanky okan hadisimizde näme diýär maslahat berýär: "Fazurul kubur fe innaha tuzakkirul maut." Kabrlara gidin, çünkü ol size ölümü ýatladar diýär. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize ýene de ahireti ýatlamaklygy, ölümü ýatlamaklygy ünleýär, tawşirýär. Demek musulman doganlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize näme maslahat berýär, näme tawşirýär, näme ünleýär eken? Ölümü köp ýatlap durun. Ölümü ýatlamak üçin kabrstanlyga gidin. Hawa diýip näme aýdýar? Ölümü köp ýatlap, ýagşy amal edip, hawa ahiret ýatlap gezýän musulmanlary Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iň akylly musulmanlar diýip bize näme öwredýär? Allah Taala Kur'an-ı Kerimde El-İmran surasynyň 185-nji aýatynda diýär: "Kullu nefsin zaiqatul maut." Her canly ölümü datjakdyr diýär. Näçe ýyl ýaşasaňam, ahir her kim näme ölmeli musulman doganlar. Ölmän galjak ýok yer ýüzüň üstünde. İnsanlaryň en gowsy, peýgamberleriň en üstüni, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öldü musulman doganlar. Biz näme? Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Zumar surasynyň 30-njy aýatynda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýüzlenip diýär: "İnneke meyyitun ve innehum meyyitun." Senem ölersin, olaram öler diýip aýdýar.
Haçanna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölende musulmanlar üçin, ümmet üçin en ağır günni. Sahabalar Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bolan söýgüsünden Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ölümü şeýle bir ağır geldi. Sahabalar goýa bir mecnuna döndüler. Gam gussa batdy sahabalar. Buhari'de we başga hadis kitaplarymyzda habar berilýär ýaly hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bolan söýgüsünden onun ölümünü kabul edip bilmedi bir wada. Şeýle gaharlandy, şeýle gynandy, şeýle gam gussa batdy, öldü diýenlere gahar edip öldü diýmän diýip şeýle özüni ýitirip Hazreti Ömer radıyallahu anh'a Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölümü gatagır diýdi. Hatta diýdi: "Wallahi ma mata Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem." Allah'a kasam edýärin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ölmedi. La yetekellem ahadun bi mawtihi illa darabtuhu bi sayfi hada. Kim Rasulullah öldü diýse şu kılcım bilen şoň kellisini kesernidi. Gaharyndan. Faja'a Abu Bakr radıyallahu anh fekeshefe an Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem faqabbalahu qala bi abi ente ve ummi tıbta hayyen ve meyyiten. Haçan Ömer radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ölümüne çydap bilmän, gam gussa batyp özüni ýitirip şeýdip gahar edip gıýgyryp durka Hazreti Abu Bakr radıyallahu anh çykyp geldi. O gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek cesedinin bedeninin ýanyna baryp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ýüzüni açyp mübarek alnından öpdi we diýdi: "Ene matam sana gurban bolsun. Dir kaňam päkdiň, owudanyň ölü kaňam sen päk owudan" diýdi. Summa haraja faqala eyyuhal halifu ala rislik. Sonra Abu Bakr radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin cesedinin ýanyna çykyp Ömer'e ýüzlenip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölmedi diýip kasam içip duran kişi ýuwaşrak boldy. Felemma tekelleme Abu Bakr jalasa Ömer. Haçan Abu Bakr radıyallahu anh gurlap başlanna Ömer radıyallahu anh geçip qara geçip oturdy. Fahamidallahi Abu Bakr radıyallahu anh ve asna aleyh ve qala la ala men kana ya'budu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem fe inne Muhammeden qad mat ve men kana ya'budu Allah fe inna Allah hayyun la yamut. Sonra Abu Bakr radıyallahu anh sözüne devam etti. Allah Teala hamdü sana aýtdy we şeýle diýdi: "Diqqat edin, unsurun kim Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ibadet edýän bolsa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ölli vefat etdi. Emma kim Allah Teala ibadet edýän bolsa Allah Teala diridir, ölmez diýdi. Ve izinden Abu Bakr radıyallahu anh şul ayetleri okudy. "İnneke meyyitun ve innahum meyyitun." Sen ölürsün, olaram ölür diýen ayet okudy. Ve yine izinden ve qala: "Ve ma Muhammedun illa rasul qad khalat min qablihi'r rusul fe in mata ew qutil inqalabtum ala aqabikum" diýen ayeti soňraçyn okap insanlara ýüzlendi. Yani Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diňe bir rasuldur. Ondan öňem rasullar, ilçiler gelip geçti. Eğer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölse ya da öldürülse siz näme öňkü bolşuňyza bolup imanlyga, öňkü ýalakka imansızlyga gaýdaýjakmy diýen ayeti okudy Abu Bakr radıyallahu anh insanlara ýüzlenip. Feneşejen nasu yebkun. Haçan Abu Bakr radıyallahu anh bu ayetleri okanna insanlar goýa bu ayetleri öň eşitmedik ýalak goýa birinji gezek eşitýän ýalak bu ayetleri bir näme köşeşip sojap ağlap başladylar. Ene musulmanlar Allah Teala'nın habibi, söýgüli peýgamberi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öldü, dünýäden gaýtdy. Musulman dogunlar. Hemmemiz ölmeli musulman dogunlar. Şu ölüm diýilen zady hemmemiz daha daýmaly. Nirede bolsa o musulman dogunlar ölüm geljekdir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diýär: "Eynema takunu yudrikkumul maut walaw kuntum fi burujin mushayyada." Siz hatta berk makam galalaryň içinde bolsaňyz da, siz nirede bolsaňyz da ölüm size gelip ýeter diýär Allah Teala. We hiç kim musulman dogunlar nirede öljegini bilmeýär. Hatta öz ölmeli yerimize öz ayağımızla gidýäs. Bir kişi çykýar öz ýurdundan, watandan okuw diýip, iş diýip ýa dillere gidýär. Goýa kazanjak, goýa pul kazanjak, öýüne pul guratjak, ýa bolmasa okuw okujak, diploma aljak diýip ýa dillere şu niýetler bilen gidýär. Emma şol baran ýerine ölýär. Ýa hassa bolup ölýär, ýa bir başyna bir zat gelýär, ýa ulug helakçylyk bolýar, we şoňa benzeş. Her kim näme öz ölmeli ýerine, ajalynyň ýazylan ýerine öz ayagy bilen barýar. Hemmemiz şeýle. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Luqman surasının 34. ayetinde aýdýar: "Ve ma tedri nefsun bi ayyi ardin temut." Hiç kim nirde öljegini bilmez diýär. We biz musulman dogunlar ölümi ýatlamasak da, halamasak da ajal hukman biziň ýakamyzdan tutýar. Biz ölümi ýatlamanymyz bilen, biz ölümüň gurruny etmänimiz bilen ölüm bizden uzaklaşmaýar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Cuma surasının 8. ayetinde diýär: "Kul innel mawtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâqîkum, thumma turaddûne ilâ âlimul gaybi veş-şehâdeti feyunebbi'ukum bima kuntum ta'malun." Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Sen olara aýt. Özünden kaçıp duran ölümüňiz hukman size gelip ýetjekdir diýär. Hawa her kim uzak ömür ýaşasy gelýär. Hiç kim ölmek islemeýär. Hatta näme gurrunlasan gurrunly etmäli şoň diýär. Şoň gurruny
Şonu etmegem halamaya köp kişiler. Emma Allah Taala näme diýe? Özünden gaçyp duran ölümüňiz hükman size gelip etjektir diýe. Soňra näme boljak? Soňra aşgara we gizlini bilýän, ýani Allah Taala gaýtarylyp bararsyňyz. Hemmemiz Allah Taaladan geldik. Allah Taala hem gaýtarylyp baraýmaly. We size eden işleriňiz habar beriljekdir diýe Allah Taala. Musulman bolduňmy? Iman etdiňmi? Halal ýaşadyňmy? Ibadetlerini berja etdiňmi? Ýa-da iman etmän kafir bolup gezdiňmi? Ýa-da iman etdim diýip munafyk bolup gezdiňmi? Şularyň hemmesiniň hasabyny bermeli. İnsanlara zulm etdiňmi? Haksızlyk etdiňmi? Ogurlyk etdiňmi? Gıýbat etdiňmi? Hemmesini musulman doganlar gum dänesi ýalak bir iş edenen bolsaň, haýr edenen bolsak, sowap edenen bolsak, günah edenen hemmesini musulmanlygyna zerre ýalçyk, zerre. Şoňam näme hemmesini biz hasabyny bermeli musulman doganlar. Gelin musulman doganlar birlikde pikirleneliň, insanyň ýaşaýyşyna şeýle bir ser saralyn. Bir damja suwdan emele gelýäs. Ene garnyna 9 aýlap garanky we suwly torbaň içinde ýaşaýas. Şol torbaň, suwly torbaň içinde goýa bir balyk ýalak. Şoň içinde iýäs, içýäs. 9 aýlap şoň içinde ýaşaýas. Geň pikirlensek. Şu wagt birini bir suwly torba sal goýsak, göni ölürs. Emma 9 aýlap Allah Taalaň hikmeti biz şoň içinde ýaşaýas. Demalýas, o imitlenýäs. Şoň özüm ewrat dokudurat düşünjek adama. Soňra musulman doganlar dünýä gelýäs, çaga bolýas, ulanýas, maşgala bolýas, garraýas we ajalymyz gelýär we amradymyz tapşyrýas. Emma kimleri ene garnyny ölýär, kimleri bäbejikkä ölýär, kimleri çaga ölýär, kimleri orta ýaşda, kimleri garrap dünýäden gaýdýar. Köp kişileriň musulman doganlar haram işlere sezawar bolmaklygynyň sebäbi, haram işleri etmekliginiň sebäbi, ýa bolmasa käbir insanlaryň başga insanlara zulm etmekliginiň, haksızlyk etmekliginiň sebäbi, köp kişileriň özüni betbagyt hasap etmekliginiň sebäbi, köp kişiniň harsy dünýä bolup halal we haram diýmän, kul haky diýmän, har surup ýörmeginiň sebäbi, ýene birileriniň amal etmän, namazyny oka, ibadetyň berja etdiýsen, ay ertir bir gün diýip gezip ýörmeginiň sebäbi, köp kişileriň wagtyny boş we peýdasyz geçirmeginiň sebäbi musulman doganlar näme? Şuň ýeke sebäbi bar, ölümi unutmagy. İnsanlara zulm edýän, pikir edýän men näme etsem bolýarmy diýe, soňsuz hasap ýokmy diýe, ýa-da hasaby unutýar. İnsanlara zulm edýär. Haram ýollarda gezip boran hemişe şey diýip gezermikäm diýe. Eline 5 manat ba wazipa wa, ondan mersul. Emma başyna bir ýekeje bir bela gelýär, hastalyk gelýär, bolýan göni akıllanyp özüne gelýär. We başga da ibadetler berja edip etmän ýörenler hem şeýle. Namaz okuýsan ertir bir gün soňky gün, kabrstan dol şoň ýalaklardan. Ertir namaz okujak, soňky gün towa geljek, soňky gün örtünjek diýip mesçide gider, ikramadan agzym bekler, ýene bir zat diýip ýörenlerden kabrstan doly. Diýmek şularyň hemmesiniň sebebi näme? İnsanlaryň boş we gaflatda geçmekliginiň, hayatyny geçirmekliginiň, durmuşyny şey diýip geçirmekliginiň sebebi näme? Musulman doganlar ölümi ýatdan çykarmak, ölümi ýatlamazlyk. Musulman doganlar ömrümizin gum sagady eýýäm tersine öwürligidir. Öňler şu gün kunna ullanýan sagatlarymyz çykmadyndan öň çüýşäň içinde gum sagatlaryny ullanýarlar. Tersine öwüripdirler, şol gum däneleri aşak tükönüp sorýança şonu şey diýip näme sagady hasaplapdyrlar. Goýa şonuň misaly ýalyk musulman doganlar biziň hem ömrümizin gum sagady eýýäm gözüňize getirin tersine öwürligidir. Şol ýokardan aşaklygyna gum dänejikleriniň dökülüşi ýaly, aşak gaýdyp duruşy ýalyk biziň hem ömrümizin gum däneleri akyp dur musulman doganlar. Ýa bolmasa sagadyň ul diline seredin, ýoş hereket edýändir. Ondan soň minit diline seredin, ol ondan biraz çaltyrakdyr. Emma köpüýümizin üns vermeýän yerimiz we ol hem sagadyň salym, sekunt diline seredin, şol hiç durýan däldir, özüm gaty çaltaýlanýandyr. Biz uklap ýatsagam, biz gyşaryp ýatsagam, biz nähilek ýagdaýda bolsagam, şol durman aýlanyp durandyr çatlyk bilen. Ana şol aýlanyp duran biziň ömrümizden gidip dur musulman doganlar. Diýmek doganlar biziň wagt ýitirmäge pursatymyz ýok. Her kim ahiret amalynyň uğruna bolmaly we bu dünýämiz üçin peýdaly işleň uğruna bolmaly musulman doganlar. Çünki ölenden soňra bir puşmanlyk boljakdyr. Ol hem käşke dünýä gaýtarylsak we gowy salih amal edip biläýsek, namazymyz kılsak, ibadetimiz berja etsek, Allaha kulluk etsek diýip şoň ahbaryny çekjekler diýe ölenler. Başga hiç ile arzu boljak gel. Ölenler iýmedik zat üçin, geýmedik eşik üçin, içinde ýaşamadyk öý üçin, ýa bolmasa minmedik ulag üçin puşmanlyk duýjak därler. Emma ýekeje zat üçin puşmanlyk duýjak we käşke şol bolaýsa diýjekler. Ol hem musulman doganlar şu dünýä hayatyna durmuşda diýirkä etmedik salih amallar üçin käşke diýir bolaýsa, käşke şu dünýä gaýtarylsak, Allaha kulluk etsek, ibadetimiz berja edäýsek diýip şey diýjekler diýe ahiretde. Ahiretde musulman doganlar dogandan gaçjak. Ata oğullan gaçjak, ene çagasyndan gaçjak. Ahiretde musulman doganlar her kim öz derdi bilen özüm janym halas edip biläýsem diýip dertlenjek. Emma musulman doganlar biz diýirler şu wagt bärde. Şunu görýän, eşitip otýar, şu zatlar pikirlenip düşünip otýarys. Biziň tek diýri
Bizin tek o tarafa geçmedik. Ölüm diýilýän zat bärden o tarafa geçişiň ady musulman dogunur. Ölmek bilen ýaşaýyş gutoranok, ýaşaýyş dowam edýär, ýöne o dünýäde dowam edýär. Ölüm şol bärden aňyryk geçýän gapymyzyň ady, şoňa ölüm diýilýär. Indi biz diýirler musulman dogunlar, biz şu wagt bärde Allah Taala takdir edip sana da şu sözleri dinlemeklik, şu sözleri eşitmeklik Allah Taala meýesser eden bolsa, bul hem sana Allah Taala'nın takdiri bilen bolup oturan zat sen üçin bir fırsat. Hususan şu mübarek Ramazan aýda. Diýmek elimizde pursatymyz bar musulman dogunlar. Ertir şol ahmar çekenlerden biri bolmajak bolsak musulman dogunlar. Häzirden ýaxşy amallaň uğruna bolalım. Ya da başımıza bir belan gelmegine garaşmalıyım. Köp kişi bar şu gününe Allah yoluna gel, halal yaşa, namaz oku, adamlara yamanlık etme, halal işlem uğruna bollysan her hilek bahanalar bilen gaçýarlar. Müňdürli bahana tapýarlar. Emma şol adamyň başyna bir bela gelýär bolin, derrew Allah ýoluna ýykylýar. Gutulsam bolýar diýe hassa bolsa. Haramlygynam taşlaýar, içkisinam taşlaýar, başga zadynam taşlaýar. Musulman dogunlar başymyza bir belan gelmegine garaşmalym. Allah Taala el ayak saglyk beren bolsa, aň düşünjäň şu zatlary bir-birinden dinläp, gowyny erbet saýgaryp bilýän bolsaň, hakka geleliň musulman dogunlar. Allah ýoluna geleliň. Arasda durmuşa geleliň. Halal durmuşa geleliň musulman dogunlar. Ertürk gün bilen şol ahmar çekenlerden bolaymaly. Ölüm gelende musulman dogunlar jan aljy perişte gelýär. Dünýäde salih amal bilen ýaşanlar gowy ölüm bilen, yeňil ölüm bilen amanadan tapşyrýarlar. Emma egri ýolda gezenler, haram ýolda gezenler, Allah'a gulluk etmedikler, erbet suratda kyn ýagdaýda amanadan tapşyrýarlar. Soňra musulman dogunlar ýugulýar, nakydip kepenleýärler. O jinaza namazymyzy kılýarlar. O tawata goýup soňky ýolagçylygymyza uğradýarlar. Şu hemmemizin başımızdan gelmeli musulman dogunlar. Başka ýeriniň başyna gelýänler öýtmäň erti birun sen men şolardan bolmaly. Öýle süýnürip goýýarlar, akiderler gusulumyzy alyrlar, kepenimizi giydirirler, jinaza namazy kılıp tawata ýöklep akidip jaýlap gelirler. Soňra musulman dogunlar ol garanky çukura bir jaýlaýarlar. Biri ýeke goýup gaýdýarlar. Mal, mülk, pul hemme şu taýda galýar. Biz bir ýanymyzda şu dünýäden kepen ýanymyzda gömülýär, ol hem çüýrep bu dünýäde galýar. Emma biziň ýanymyzda gidýän musulman dogunlar ol garanky we sowuk kabrda bize bir yollaş bizim salih amalımız bize peýda berip biljek eden ýaxşy işlerimiz Allah Taala eden ibadetimiz şolar bize yollaş bolup gidýär ýanymyzda. Oşondan soň musulman dogunlar birlerimiz üçin kabr cennet bakçalarının bir bakça bolýar. Allah saklasın ýene birler üçin dowzak çukurlarynyň bir çukur bolýar musulman dogunlar. Ene musulman dogunlar her birimiziň başyna geljek zat we ol gün uzak duraýtmaly. Gaty ýakyndyr. Anlamasaňyz musulman dogunlar mazarlyga baryň. We näçe san täze gömülen entek üstüne atylan toprağa uğramadyk mazar bar. Özüňiz görüň şaýat boluň. Ölenden ýaşlaryna seredim. Şolaryň hiç biri musulman dogunlar ölen gününe öz öljekdigini bilmeýärdi. Şol gömülge ýatanlaryň hiç biri şol ölen günü bara. Şol günü öljekdirini öýtmeýärdi özüne. Beter näme diýärdi, pikir edýärdi, ölüm uzakda bir zat. Başgalar ölmeli, biz soň ölmeli pikir edýärdiler. Dünýä ýaşaýyşynyň planyny gurýardylar. Entek başgalar ölüp dur diýip pikir edýärdiler. Biz soňradan ölmeli pikir edýärdiler. Emma musulman dogunlar hakykat beýle däl. Hakykat musulman dogunlar biz şu gurulmalar edip otyrkak, dünýäniň durly ýerine biriler amaladan tapşyryp ýetir. Biriler demin sanap ýetir. Ýene biriler kepenlenip eýýän gömülüp durlar. Şu dersiň öň ýany tanşymyzdan habar geldi, başga bir tanşymyz aradan çykypdyr. Ýaşam gaty ul däl, sagdyn hassalygam ýok. Şu gün jaýlany diýip habar geldi, şu dersiň öň ýany. Ondan has öňrak gidip bersek, geçen 2 aýyň içinde onlarça insan dünýäden gaýtdy. İçinde ýaş kişiler bar. 30 ýaşlaryna 20 30 ýaş aralygyna 30 ýaşdan ýokarrakda. Diýmek näme musulman dogunlar şu gurulmalar edip otyrkak biriler ölüp dur, biriler demin sanap ýetir, biri kepenlenip otyr, biri gömülüp dur. Her kim nawatynda gidip dur musulman dogunlar. Musulman dogunlar aslynda ölmek gorkunç däl. Iriýa giç her birimiz ölmeli. Her kim ölümden gorkýar. Ölmek gorkunç zat däl musulman dogunlar. Ondan has gorkunç zat bar. Ol hem musulman dogunlar imansyz we amalsyz gitmek. Şondan gorkmaly. Ölüme ýaň diýdik, ölüm ýaşaýyşyň soňy däl. Bu dünýäden o dünýä geçişiň ady ölüm. Ölmekden ýaşaýyş gutarmaýar, asyl ýaşaýyş ölümden soň başlaýar. Edil düýş görüp ýatan adamynyň hakykatdan hem düýşi çynmy diýip basyrganyp, agzy çuklap ýatan adamynyň oýanyndan soň bir görýär boly näme düýş eken. Bu dünýä hayaty hem ahiretiň ýanynda musulman dogunlar edil düýş ýalyk. Asyl ýaşaýyş ölümden soň başlaýar. Şonuň üçin musulman dogunlar ölüm gorkunç däl, ölümden gorkmaly däl, imansyz we amalsyz gitmekden musulman dogunlar gorkmaly. Hawa ölümden soň, ölenimizden soň jinazamyzy kılıp
arkamızdan dile edip göm qaydarlar. Emma belki sen ýylyňdan biri sadaka da berip sowabyndan bağışlar, ayet töwürem eder. Emma unutmaly däl musulman doganlar biz özümüz ýeriň üstündeki dirikak musulman bolup Allah Taala'nın dini bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in gorkusyny bilen ýaşamadyk bolsak, şeýdip amradymy tawşyrsak biziň ýyzymyzdan sadaka berip biz gawryň içinde ýeriň üstündeki musulman bolmady, gawryň aşagynda musulman edip bolmaýa ýyzyndan sadaka berip şoňa düşünmeli. Şonuň üçin oňa arkyny bolmaly biz özümüz pursat barkak dirikak amal etmeli musulman doganlar. Ve musulman doganlar biz gawra gömülenimizden sonra ikisani melek gelýär. Perişte gelýär. Sahih hadislerde haber berilişi ýaly. Bu bize akidamızdan soraga çekýärler. Rabbim kim, Peýgamberin kim, diniň näme diýip soraýarlar. İman bilen, dogry akida bilen, tawhid bilen Allah'a şirk koşman, musulman bolup, mu'min bolup ýaşap amadan tawşyran kişiler Rabbim Allah, Peygamberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dinim İslam diýip biljekler. Emma dilden diýip dine wara dälde ýyl uğruna ýaşan münafıklar ýa-da imansyz öten kişiler ma edri, men bilmeýärim diýjek. Soňra doganlar amallardan ilkinji soruljaklar namaz boljakdyr. Ýene Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisde aýdylşýar. Amallardan ilkinji hasaba çekiljek zadymyz namaz boljakdyr. Namaz dogry çykan kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýişýär, halas boljakdyr we nejat tapjakdyr. Emma namaz dolu çıkmadık kişi helak boljakdyr we azaba duçar boljakdyr. Şonuň üçin geliň doganlar şu salymdan başlap hususan şu wagt şu mübarek Ramazan aýyna toba gelelin. Toba gelip hak ýol tapan bolsak öňküden beter ihlasymyzy arttyralyn. Şu gün meniň dünýädäki iň soňky günüm bolsa näme ederdim we näme hilek bolardım diýen soraga musulman doganlar hakyky musulman bolup jogap berelin. Rabbimiziň buýruşy ýaly hakyky musulman bolup ýaşalyn. Pikir edin şu gün biziň ahyrky günimiz. Dünýä hayatyny, dünýä ýaşaşyny ahyrky günimiz bolsa biz näme hilek bolardyk. Ki şol gün geljek, emma biz onu öňünden bilmeýäs. Şeýle bir gün boljak, şol gün biziň dünýä hayatyndaky iň soňky günimiz boljak. Haýsy gün boljagyny biz bilmeýäs. Şoň üçin musulman doganlar hemişe Allah Taala günahlarymyzdan tövbe edip, Allah Taala'dan bağışlanma dilep, salih amallar edip ahirede taýin bolmaly. Diýilýär musulman doganlar ölümi köp ýatlayan kişi diýe, 3 dady gazanar diýe. Birincisi derrew tövbe eder diýe. İkincisi kanahatly bolar. Üçüncüsi ibadetin ihlas bilen berja eder diýe. Çünkü öljegini bilen insan günah edip arkyny gezip görmeýär. İnsan ýalňyşyp biler, her kim ýalňyş bilýär. Emma näme? Ölümi köp ýatlap öljegini bilen kişi derrew tövbe eder. Ýalňyş aýsa hata edäýse derrew tövbe eder. İkincisi näme? Kanahatly bolar. Ay dünýä goýa özüne galjak galak, ölmejek galak, näme halal haram diýmän, beýdip näme harsyryp görmez. Halal ýoldan zahmet çeker, elinden geldiğince näme gaýrat eder. Wallahi Taala özüne nesip edende kanahatly bolar. Ay illa bar mende ýok diýip näme özüne ölüp görmez. Allah Taala nesip edende kanahatly bolar. O ibadetlerini ihlasla berja eder. Çünkü näme? Mesal üçin namazymyzy ölümi köp ýatlayan adam, öljegini bilýän adam, hasap berjegini bilýän adam namazyny ihlas bilen huşu bilen kılar. Takwa adamlardan birine sorapdyrlar, sen namazyny kılanda näme hilek kılýan, näde huşuly bolup bilýän diýip sorapdyrlar. Ol aýdypdyr, namaza duramda sagymda jenneti, çepimde cehennemi, depemde janalçy perişteň aýagyň aşagyna sırat köprüsini gözegime getirýän şey diýip namaz kılýan diýipdir. Sen näçe ýyl beýdip namaz kılıp ýörsiň diýse 40 ýyllyk baýtdy diýe. Görýän musulman doganlar ölümi ýatlamaklyň peýdasy. Her namazymyzy soňky namazymyzy ýaly edip kılmaly ki bir gün geljek bir namaz biziň soňky namazymyz boljak. Bunda şek ýok. Bir gün geljek biz bir namaz kılarys, şondan soň biz ölmeli. Şol biziň ahyrky namazymyz boljak. Haýsy namazyny bilemizok biz. Haýsy namazymyzyny bilemizok. Şoň üçin her namazymyzy ahyrky namazymyzy ýaly edip näme ihlas bilen berja etmeli. Başga ibadetlerimiz şeýle. Diýmek ölümi köp ýatlayan adam 3 sady gazanar diýdik, derrew tövbe eder, kanahatly bolar, ibadetin ihlas bilen berja eder. Ölümi diýe az ýatlayan kişi 3 sady ýitirer diýe. 3 satdan mahrum bolar. Tövbesyny ertäge goýar. Haram iş diýe, ibadetlerini berja edinok. Gel dogan tövbe gelýän ay ertir buýrugun soň gollukdan gelem soň ol bul şeýdi bahana tapar. Bihijap gezip bör ýarym ýalňyş gezip bör ay musulman dogan örtünmeli şeýle bolmaly, musulman aýal beýdip ýarym açyk gezip görmeliler. Ay taýin näl bir zat diýip näme ertäge goýar. Birincisi näme tövbesyny ertäge goýar. Elinäki razy bolmaz, kanahatly bolmaz. Bol adamlaryň elinäki baý adamlaryň elinäki serdip näme üçin mende ýok, onda bar mende ýok diýip şeýdip özüne eziýet berip harsy dünýä bolup ne elinäkiň gadyryny biler, ne başgasynyň elinäkini gazanyp biler şeýdip näme elinäki razy bolmaz. Üçüncüsü näme? Ibadetini ýaltaryk bilen eder diýe. Ýani namazda huşuly bolmaly diýsen goýa başga bir etmeli ýalyk, bu etmeli däl ýalyk diýip düşünür. Ay ertir buýrugun soň bar ýaka namaz okuyan, Kur'an ayetlerini okuyan manysyny bilen ay öwrenirse bar ýaka. Haçan bar ýaka ölüm gelip dur, ajal gelip dur. Näme diýmek?
Ölüme aziyatlayan kişi şu 3 saatden mahrum bolacak, şu 3 saat yitirecek. Tawasını erta goýar, eline karazi bolmaz, ibadatını niye yaltalyk bilen eder diýe. O iň möhüm zat musulman doganlar, köp musulmanlara soraw bersen, dogry jogap bermeýärler. Ol hem musulman doganlar Allah Taala bizi näme üçin yaratdy? Biziň ýaşap ýörmekligimizden maksat näme? Şuň jogaby her bir musulmanyň kulagyna ýanglanıp durmaly. Bunyň jogaby hem musulman doganlar Zariyat surasynyň 56-njy ayatynda Allah Taala Kur'an-ı Kerimde aýdýar: "Wa ma halaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Men jinleri we insanlary diňe maňa ibadet etsinler diýip yarattym diýe. Men jinleri we insanlary diňe maňa ibadet etsinler diýip yarattym diýe. Diýmek biziň ýaşaýşymyzdan Allah Taalaň bizi yaradyp dünýäde bizi bar etmekliginden maksat Allah Taala şärik goşman, Allah'a kulluk etmek, Allah Taala bendelik etmek, Allah'a ibadet etmek. Allah Taala ýalvarmak, Allah ýoluna ýykylmak. Biziň ýaşaýşymyzyň maksady şol. Bu musulman doganlar ölümi ýatlap durmak biziň o dünýämiz üçin we bu dünýämiz üçin peýdalylar. Pikir etmäň diňe ölümi ýatlap dursak ahiretimizde peýdamy kadyp ýok. Bu dünýäňem bereketli bolmaklygyna, peýdaly we manyly geçmek üçin peýdasy bardyr. Ölümi ýatlamaklyň. Çünki öljek kişi bilýär, bir gün men ölüp gitmeli, bu ömür hayat ýaşaýyş wagt gidip dur. Men muny boş geçirmäýin, peýdaly geçireýin diýip näme? Şol niýetde bolar. Diýmek musulman doganlar, ölümi ýatlap durmak ömrümizi beýhuda, boş we gaflatda peýdasyz geçirmezligimiz üçin musulman doganlar dermandyr. Mysal üçin bir kişi peýdalan öz haýrym üçin ullanyp eline ullakan mukdarda pul sermaye berilse, ol adam ol puly sermayesyny sağa çepe seçip dargydyp görse, şol adama näme diýerler musulman doganlar? Ol adama akmak, akylsyz adam eken diýerler. Eline musulman doganlar dünýäň we ahiretiň gazan diýip ömür sermayesi berilipdir. Şonu boş geçirip ýören adam musulman doganlar iň akmak adamdyr. Şonuň üçin Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýdyşýaly, ölümi köp ýatlayan we ölümden soňrasy üçin taýinlenýän kişiler iň akylly kişilerdir diýip aýdýar Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem. Allah Taala ählimizi ömrüni peýdaly geçirip dünýäsini we ahiretini gazanyp iki dünýäsini awat eden hakyky musulmanlardan etsin. Alhamdulillahi rabbil alamin.